Azerbayjanda suw taýlawlary gözegçiligi edýän garaşsyz bir toparyň başlygyny taýlyk galplyklary aýplamalary esasynda 3 aý dislap tutsakhana hökm etdi. Taýlawlary gözegçilik we demokratiýa öwreniş merkeziniň ýolbaşçysy Anar Mamadli ýakynda geçen prezidentlik taýlawlaryny tanqid edenden soň tutsak edildi. Şol taýlawlarda Ilham Aliýew nowatda gezek prezident taýlanypdy. Moskwada adam hukuklaryny goraýjy aktivistler Sultan Lev Ponomaryow dagy Russiýanyň döwlet dumasynyň öňünde protest geçirdiler. Şol pursat ýurdun parlamenti amnistiýa baradaky kanun taslamagy garaýardy. Aktivistler amnistiýa hat köp Sultanda Bolotny diýilip atlandyrylan iş boýunça tutsak edilenleriň hem goşulmagyny talap etdiler. Şol tutsaklar 2012-nji ýylda Moskwada bolan oppozisiýa ýürüýüş mahaly polisiýa hüjüm etmekde aýplanýarlar. Kırgızstanyň gün ortasynda 2 adam bir maskalaryň agdalaryny öldürmekde aýplanyp suud edildi. Sentýabr aýynda Betaken vilayatynyň Garabulak obasynda bir maskalaryň 5 agdasy Surtanda 1 ýaşyndaky çagaçy kim atylyp öldürilipdi. Siz Azatlyk radiosynyň şugunky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.